Daňa çenli oturmakçy bu günem. Setirleriň iň gowusyny gözleýän. Asmandaky nurly aýyň keşbine bakyp, ýene seniň waspyňy sözleýän. Ýatlamalaň saraýydyr düşdügim. Bahar geldi, ýene muny duýýaryn. Emma maňa parhy ýok ýazy-gyşlary, Sebäbi seni arly ýyllar söýýärin. Bu söýgi bolupdyr adaty keşp-kär, Ol misli ýürek ýanýar yşkynar. Diýýärin, ah men bir işsiz bikemal, Bar bildigim, mydam seni söýýärin.